Salam Atawatan TV YouTube kanalının mehriban müştokları formatda tomaşaçılarımız Atawatan TV'de saylanan haberler. Haberimizden 2023 yılın 31 Ağustos akşamında Emomali Rahmanov Türkmen halkının milli liderini Duşanbe çağırdı. Daşar yurtlarda maqtumulu Praga bağışlanan dokumental filmler surati düşürülür. Forbes 2023 Amerikanın en qow 25 dowlat üniversitesi Aşgabat Golf Cup 2023 halkara golf yarışı geçirilir ya haberler yetirýäris. Mehriban müştoklar gelingen bolsa haberlerimize giňişleýin seredip geçelim. Emomali Rahman Türkmen halkynyň milli liderini Duşanbe çağırdy. Tejikistan Respublikasynyň prezidenti Emomali Rahmanyň Türkmen halkynyň milli lideri Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Gurbanguly Berdimuhammedowyň adyna hat gelip gowuşdy. Bu hatda Tejik lideri Türkmen halkynyň milli liderini Duşanbe şäherine geçiriljek Merkezi Aziýa döwletleriniň baş tutanylarynyň konsultatiw doşugynyň 5-nji ýubiley mejlisine gatnaşmaga çağırdy. Hususan bu hatda şeýle diýilýär: Ağustos aýynyň başynda Aşgabatda saparda bolan makalymda maňa bildirilen mihmansaýlyk üçin size tüý sürekden hoşçalygymy bildirýärin. Türkmenistanyň paýtagtyna geçirilen ýokary derejedäki üç taraplaryň doşluk, sebitimiziň möhüm meselelerini açyklyk we ynanşmak ýagdaýyna aralyk maslahatlaşmaga mümkinçilik berdi. Özara önemi esaslanýan syýasy dialogyň ötürilmegine möhüm ähmiýet berilip, ulaşatlyk bilen size Merkezi Aziýa ýurtlarynyň dowlat baş tutanlarynyň şu ýylyň 14 sentýabrynda Duşanbe şäherine geçiriljek 5-nji ýubiley konsultatiw doşugyna gatnaşmaga çağırýaryn. Öňde boljak doşugyň sebit hyzmatdaşlygyny hasy ösdürmäge hemde biziň umumy öýümiz Merkezi Aziýada howpsuzlyk we durnuklugyny meýlekde potolandyrylmagyna ýardam berjekdigine inanýaryn. Daşar ýurtlarda maqtumly Praga başlanan dokumental filmler surata düşürler. Ozgan adyna Türkmen film birleşiginiň dörejilik we tehnik topary maqtumly Pragaýynyň doglan günüň 300 ýyllygyny münasip derejede garşylamak maksady bilen dünýäniň bir neçe doganlyk dowlatlaryna akyllar şahira başlanan dokumental filmleriň tapgyryny surata düşürmek işlerini ýola goýdy. Bu arada birleşigiň başlygynyň dörejilik işleri boýunça ornatary kino rejissor Saha Salih Bayramow Türkmenistan gazetine beren interwýusynda habar berdi. Häzirki wagtda Ozgan adyna Türkmen film birleşiginiň dörejilik we tehnik topary Russiýanyň Astrahany oblastyna dokumental film ýazgady. Eýem surata düşürüş işleri üçin kino rejissor Batyr Batyrowyň ýolaşylyna wekiliýetiniz Astrahany oblastyna iş sapary bilen gitdi. Wekiliýet 2-nji sentýabrda bu oblastyň türkmen owalaryny işler mälim bolýaly bu ýerde maqtumly Pragaýynyň adyny göterýän orta mektep hemma şeýlekem dörejilik topary ýerli ýaşaýjylaryň maqtumly Pragaýynyň dörejiligine bolan gyzyklanmasyny öwrenip filmiň mazmunyny hasa baýlaşdyrar. Astrahanyna başlanan tutumy Azerbaýjany, Türkiýede, Irany we Özbekistany hem dowam etdirmek meýilleşdirilýär. Kino rejissor Maksat Qılıçowyň ýolaşlygyna dörejilik topary Azerbaýjan Respublikasyna saparda bolar. 5-nji sentýabrda dowam etjek saparyň çäklerinde maqtumly Pragaýynyň Azerbaýjan topragyna izleri barada dokumental filme surata düşürmek meýilleşdirilýär. Şeýlekem Oguzhan adyna Türkmen film birleşigi şu ýyl iň täze we kemil filmler bilen Tejikistan, Azerbaýjan we Özbekistany geçiriljek halkara film festiwallaryna gatnaşar. Mundan başga-da Ozgan adyna Türkmen film birleşigi täze filmleri bilen hem kino müştoklaryny begendirmek gözüňde tutýar. Kino rejissorlar Maksat Qılıçowyň kompozitor we Paýşan Gulyýewiň Urganç gözel törebi adly filmleri önümçiligi göýülmäge taýýar bolup barýar. Kino rejissor Murat Orazow Epenatly täze filme surata düşürmäge erişdi. Forbes 2023 Amerikanyň en gowy 25 dowlat üniversitesi Amerikanyň Birleşik Ştatlarynyň ähli ýerine Michigandan we Virginiýadan Texas we Kaliforniýa çäni dowlat üniversitetleri dünýä derejesinde bilim berýär. Dowlat üniversitetleri özüniň ýerleşýän ştadynaky ýaşaýjylara hususy kollejlerden $100 dollar arzan bahadan ýokary derejede bilim bermek mümkinçiligini döredýär. Forbes jurnaly tarapyndan 2023-nji ýyl boýunça Amerikanyň Birleşik Ştatlarynyň en gowy 500 hususy we dowlat üniversitetleriniň arasyndan 25 tane en gowy dowlat üniversitetini saýlap aldy. Sanaw düzülenini bilim alýan talipleriň ýetişigi uçurumlaryň ýolaşlyk we tesir edijilik uğurlar ýaly bir neçe görkezler gözüňde tuturly. Bu sanawda ornalan üniversitetleriň käbiri Amerikanyň Birleşik Ştatlarynyň en gadymy üniversitetleriň biri bolup, olaryň taryhy öz gözaçyny 1700-nji ýyllardan alyp gaýdýar. Olaryň arasynda Georgia üniversitetini hem Demirgaza Carolina üniversitetini mysal getirmek bolar. Sanawdagy käbir üniversitetler bolsa ýurdun has öňdewarjy üniversitetleriň hataryna durýar. Sanaw şeýle: Kaliforniýa üniversiteti Los Angeles, Kaliforniýa üniversiteti San Diego, Michigan üniversiteti Ann Arbor, Kaliforniýa üniversiteti Santa Barbara, Washington üniversiteti Seattle binasy, Florida üniversiteti, Virginia üniversiteti,
Illinois Üniversiteti, Texas Üniversiteti, Austin, Demirağ Carolina Üniversiteti, Georgia Technology Institute, Maryland Üniversiteti, College Leyliyaki, California Üniversiteti, Davis, Wisconsin Üniversiteti, Madison, San Diego Devlet Üniversiteti, Rogers Üniversiteti, New Brunswick, Texas A&M Üniversiteti, College Bekedi, Purdue Üniversiteti, Binghamton Üniversiteti, Georgia Üniversiteti, Florida Devlet Üniversiteti, California Üniversiteti, Irvine, Michigan Devlet Üniversiteti, Demirağ Carolina Devlet Üniversiteti. Aşgabat Golf Cup 2023 halkara golf yarışı geçirilir. Türkmenistan'ın paytaxtı Aşgabat'ta 2023 ýylyň 16-22 oktyabr aralygynda Aşgabat Golf Cup 2023 adly halkara golf yarışı geçirilir. Bu barada Halkara Habarlar Merkezi Aşgabat Golf Klubu açyk paýdalar jemgyýetiniň metbuat gurulugyna sallanıp habar berýär. Yarış paytaxtymyz Aşgabatda golf klubuna geçirilip, ol hem Yıldız Mehmanxanasynyň günorta bölegine ýerleşýär. Yarışa yerli hem de daşary ýurtlar Russiýa, Kazakystan, Özbegistan, Belarus, Azerbaýjan, Türkiýe, Saudy Arabistany ýaly dowlatlardan golf turganlarynyň gatnaşmagyna garaşylýar. Bu ýarşyň öňü syrasynda Türkmenistana Russiýanyň belli golf turgany ýerli. Anton Samsonow Aşgabatda bolan döwründe yerli turganlary hem de sportyň bu gurna höwesek adamlara master klass sapagyny geçdi. Şeýle hem ol golf sporty boýunça turganlaşmagyň käbir inçe sirleri barada maglumat berdi. Aşgabatyň golf klubunyň direktory Ferhat Berkeliýew Anton Samsonow bilen çempionata taýýarlyk meselelerini maslahatlaşdy. Russiýaly golfçy klubyň infrastrukturasynyň ýokary derejede halkara ýarşlaryny geçirme mümkinçilik berýänini beledi. Aşgabatdaky ýarşyň maksatnamasyna paýtagtymyzyň ajaýyp günjeklerini gedelençlerde gurmak hem girdildi. Ýarşyň maksady halkara hyzmatdaşlygyny kämilleşdirmekden hem de Türkmenistana golf sportuny giňden ýaýbanlandyrmakdan ibaretdir. Ine mehriban müştaklar Atawatan TV-de saýlanan habarlar gepleşigimiziň şuny kysanyny size sen habarlarymyz şordan ibaret. Hormatly tamaşaçylarymyz, şeýlekem Türkmenistanyň elçisi Özbegistanyň prezidentine anan çykatyny goşurdy. Russiýanyň daşary işleri ministrliginden Türkmenistanyň hoşanlyk haty. Türkmenistanyň Kazakstana mektep partalar eksport edildi. Aşgabatda Türkiýanyň ýeňiş bayram bellenli ýaly habarlary atawatantürkmenistan.com saýtymyzdan giňişlerini okap bilersiňiz. Gepleşigimiziň ilk sanyna görüşýänçä hoşça bolun.